Ece, kaçan biz özümüz için çay salarsay? Oğlum, çay salmak için ilk yer gerek. Ne şunça boş yatan yer var ha? Bor oğlum, nesip bolsa ulluqan oğlan bolanda. Özümüz için şu yerlerden qowja ulluqan çay salarys bolýarmy? Bor Ece. Ahmet bunda dışarı çıkyan mı? Hava çıkyan, sen açık yok mu? Çıkyan. Ahmet, hani sen kalkın? Kalkın! Kalkın! Ece, ne oldu? Gel oğlum. Häzirlikçe şunu alayım, barýygyndan jamşul gaýrat edin. Ne oýnaýanmy? Geçen ayam şey diýdiň. Dayı, üýüňizde remondam yok. Patologdan suwak dur. Ahmet Bey diýme, ýuwaş bol. Olar ýaly diýmelläle. Gepiň tümmek ýeri men bolar orzu ugrun eşitmäne gelemem. Ertiriň ödüne jaý boşadym. Ahmet, sen hemşi mektebe baramak, barasın bile yana. Eceme kömekleşmesem olma. Görýäňa işlemeli, kazan çekmeli dost. Yana senin haýyşym. Yana sen men derdi öğrenim malum aýtma. Ben üçün yaranok diýäy, bolmasa da dömüläpdirdi. Bolýar dost. Salamu aleyküm Masud. Aleykümselam. Ahmet Tuğlama o işler ediyor. Bizim kampanyamıza ul kömek ettin. Minnettarım. Sağ olun. Inni bizim özgürlüğümüzde sana kömek edesiniz diye. Ne mi kömek gerek? Ayyobaş, kimde kat Gülali? Yo, sen çekinme dayı. Ne mi kömek gerek olsa arkayım. Yobaş, Huda şükür kimde kat koy. Başlar, yekecemin. Soňurlaşýar. Bor baş. Salamu aleyküm Masud, kovma adaýlaňyz. Aleykümselam. Gel Ahmet. Baş şol arada Avo, aýdy. näme kömek bolsa aýdyň diýdiňiz-a? Avo. Kömegiňiz gerek başlar. Bolýar Ahmet. Näme boldy gowşulukmy? Alo. Yekecemin. Alo, Ahmet. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm Masud. Kovma adaylan. Kovma ödüňiz. Avo, ýagşy. Çay gördüňmi? Hawa, Näçe gapy bar eken? 3 tane gapy bar eken. Olly 3 gapy bolsa bizim kampanyamyzdan sowatdyr. Sağ olun. Taňaral kızım Masud, sağ olun. Bile alqasyn ini. Başlyk ýene bir haýyş bardy. Şu gün Ejemowadan geldi. Ondan Aha, tuğulum. şu gün şo bir jaý görkezäjekdim da nesip bolsa. Ha, düşündüm. Ruhsat sorajak bolýar. Arkay, işten bilen bolýar. Sağ olun Masud, taňaral kızım. Ýeçeňe de köp salam aýtdyň adam. Bolýar. Orunu görşür. Bor baş, bolýar. Sağ olun. Awa. Hey, uçup olup yürümekden hem ýadadım.
Vay vay. Oğlum. Vah balacığım, yılgıryanam. Önkü yaşap yörün yerimizde näme boldy oğlum? Yeni täze kwartira göçdükmi? Ece. Indi biz kwartiradan kwartira göçmers. Indi bu jaý sen Ece. Senin oğlum. Hawa Ece. Indi bu jaý senki. Näme gerek tadyň ba? Arkaýyn çekinme, aýdy ber. Jaý. Say. Benim taň şonu niçe bolýar? Bu dünyada men öýsiz ýaşap bilerim. Ýöne sen bagtym, men köşümdir oğlum.